Türkmenistanda raýatlary hökmany goşun gullugyna almak kampaniýasy başlandy. 15 aprelde goşuna çağırılan raýatlaryň arasynda 18 ýaşyny doldurmadyklary şol sanda mektepde okuyan ýaşlar bar. Häzir okuw mösüminiň dowam edýändigine we ýaş ýigitlerin 18 ýaşyna dolmagyna garamazdan aprel aýynyň 15-ine gullugy çağıryldy. Olaryň arasyna mektebi tamamlamadyk we gutorduş synaglardan geçmedik mektep okuwçylary bar. Dip häzirki harby çağırışyň geçişinden göneden habarly çeşmeleriň biri gurrun berdi. Aşgabatly ýaşlaryň ençemeti Edil Şugun 15 aprelde Ýerden şäheriň harby bölümlerine bardylar. Ýaşlara şol sanda 18 ýaşy dolmadyk mektep okuwçylaryna gowşurylan çaklyk hatlarynyň nusgasy Azatlyk radiosyna el ýeterli boldy. Anonimlik şertinde gurrundeş bolan çeşmeleriň söýlerine görä şugunlar 10-njy synpda okuyan oglan okuwçylara Türkmenistanyň ýaragly güýçlerinde hökmany goşun gullugynyň geçmek barada harby wekilligi tarapyndan çağırış hatlary köpçülükleýin gowşurlyar. Türkmenistanyň ýaragly güýçlerine harby gullugy çağırış ýylda 2 edek may we noýabr aýlarynda amal aşyrylýardy. Şu ýyl raýatlaryň goşun gullugyna aprel we iýun aýlarynyň dowamında alınmagy barada prezidentiň permany gol çekenligini döwlet medeniýeti mart aýynda habar berdi. Şu günki harby çağırışyň geçişi 18 ýaşyny doldurmadyk we mektebe gutarmadyk ýaşlaryň enatalarynda uly aladalanma döretdi. Olar çağılarynyň hukuklarynyň bozulýanlygyny hatda mektebe gutaryp bilmän dokumentsiz galýanlygyny aýdýarlar. Oglan okuwçylaryň hosarlary 18 ýaşy dolmadyk çağılarynyň möhletinden ir guşun alınmagynyň näme derejede kanuny laýyk gelýändigini harby wekillerden soraýarlar. Harbylar bolsa ýigitleriň 18 ýaşyny dolmagyna bir näçe ay galynda alynsa ziýany ýok diýärler we bolmaýan bolsa biz çağırmazdyk diýip jogap berýärler. Dip Aşgabatly çeşmeleriň ýene biri gurrun berdi. Türkmenistanyň kanunlaryna görä goşun gullugyna ýarawly hasaplanan erkek raýatlaryň hökmany harby gulluga alynýan ýaşy 18-den başlanýar. Azatlyk radiosynyň 18 ýaşyny doldurmadyk we orta bilimini doly almakdan mahrum edilýän ýaşlaryň goşuna alynmagy barada Gorunmak ministrliginden we paýtagtyň harby bölümlerinden resmi maglumat almak synançygy netije bermedi. Şu ýyl goşuna alynýan ýaşlaryň hosarlary bolsa çağalarynyň kanuny hukugyny gorap bilmän çykgynsyz ýagdaýa düşýänligini aýdýarlar. Harby wekillikde bize gelip wagt ýetirenen gowsy ogluňyň goşuny taýýarlan gerekli şahsy täminlik feriştelerini satyn alyp taýyn bolan diýerler. Çağırış hatyna belenen wagtyna belenen ýerde bolmagy üpçün etmek çağırılan olanlaryň hosarlaryna aýdyldy. Ýaşlaryň belenen wagtyna gelmedik halatyna olaryň kanun esasyna cezalandyryljagy duýduruldy. Dip ýene bir çeşme gurrun berdi. Mektepde okuyan ýaşlaryň okuwyny gutarmanka goşun gullugyna alynmagy bilen bagly ýagdaý öňhem bolupdy. Emma ozalky ýyllarda 18 ýaşyny dolduran mektep okuwçylary goşuna alynýardy. Şeýle-de mektep okuwçylaryna goşuna çağırış hatlary may aýynda gowşurylýardy. Soňky ýyllarda türkmen häkimetleri raýatlary harby gullug almak çärelerini güýçlendirdiler. Mektebi tamamlayan okuwçylaryň mektep partasyndan daşary ýurtlardan gelýän ýaşlaryň aeroportdan destine harby gulluga ekidilmegi bilen bagly ýagdaýlar her ýyl ýüze çykýar. Häkimetler bu çäreleriň sebäplerini resmi taýdan açyçan düşündirmeýärler. Ýöne azatlyk bilen töhbetdeş bolan harby bölümleriň ofitserleri muny ýurtda etker ýetmezçiligi bilen düşündirip gelýärler. Türkmenistanyň ýaragly güýçlerine harby gulluga yaramaýan raýatlar almak we öňkü bendileri çekmek ýaly ýagdaýlaryň hem wagtyl ýüze çykmagy hut etker ýetmezçiligi bilen düşündirilýär. Bu aralykda türkmen häkimetleri raýatlaryň hökmany harby gulluga çağırış ýaşyny 30 ýaşa çenli ýokurlandyrmak mümkinçiligine hem seredýärler. Bu barada Azatlyk radiosynyň ýurdun howpsuzlyk edaralarynyň birindäki ygtybarly çeşmesi şu ýylyň fevral aýynda habar berdi. Ýurdun kanunlarynda raýatlaryň goşun gullugy häzir 27 ýaşa çenli diýilip görkezilýär. Türkmen resmiýetleri goşundaky problemalary açyk agzamaýarka gullukdaky yaramaz şertler we etkerleriň maýyplygyna hem ölümine sebäp bolýan jedäpşina enatalary para bermäge we ogullaryny wagtyndan öň gullukdan boşatmak üçin ýol gözlemäge iterýär. Ahir vilayatynyň Günwatar sebitlerine ýerleşýän obalarda peýda bolup başlan sary garynjalar ilatyň ýaşaýyş çaýlaryna howp hawandyrýar. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy ýerli ýaşaýjylara salgylanyp maglumat berýär. Bu mörmöjekler jaýlaryň uçuklaryndäki taxtalary
ağız diregleri köwýärler. Netijede üçökler çökýär. Adamlaryň ýasap oturan jaýlary hop astynda galýar. Diýip bir yerli ýaşaýjy Atyk radiosynyň habarçysy bilen gurrun döşükde aýtdy. Ýöneşeýli ýagdaý yerli ýaşaýjylara görä bir güniň içinde ýüze çykmaýar. Döwüljek araba 40 gün öňünden jygyldar diýilýär. Bir näçe wagt öňünden jaýlardaky agaç bölekleri tagtylar gopyp ýere gaçyp başlaýar. Hoply alamatlaryň öňünden ýüze çykyp başlaýandygyna garamazdan başga çykalgysy bolmadyk adamlar onsuz hem üpçünçülügi pes bolan hojuluklar garynja çuduslarynyň astynda galýan ýaşaýyş jaýlarynda ýaşamagy dowam etdirýärler. Diýip adatlygyň gurrun döşaýdýar. Adatlyk radio söňküýlerde hem ýurdun günorta we günorta günnägör sebäplerine hututanyň gurukçulukda urny sary garynjalaryň köpçülikligiň peýda bolmagy, olaryň ilatly ýerlere howp hawandyrmagy barada habar beripdi. Ýa-da geçen ýylyň tom taýlaryna günorta sebäplerleşen Gypçak, Kerrikala we Ruhabat ýaly ilatly ýerlerde ýaşaýyş jaýlarynyň üçöklerine sary garynjalar peýda boldy. Üçöklerine esasan agaçdan gurduran hojuluklaryň bir näçesi şonu üçöklerdäki tagtylary metal üstünler bilen çalışmaly bolupdy. Gurby çatmaýan hojuluklar bolsa sary garynja garşytyny goroksuz galmakdan şikayet edipdi. Soňky habarlar bilen günorta sebäplerde bir meňdeş ýagdaýlar gaýtalanýar. Gurby çatýan hojalyklar üçöklerini söküp hatda ýaşap oturan jaýlaryny ýykyp täze jaý gurýarlar. Diýip ahyrly ýaşaýjylar. Gurby çatmaýan hojalyklar bolsa üçöklerini goşmaça direk hop astynda ýaşamagy dowam etdirýärler. Diýip ol sözüniň üstüne ýetirýär. Adatlyk radio Sahal welaýatynyň çägine hasap bolýan sary garynja termit çoduşlary barada Sewit häkimliginden tesbir alyp bilmeýär. Yerli häkimetler ýylatyň ýüzüýiz bolýan möhürmejek çoduşlary barada resmi beýanat bermeýärler. Döwlet köpçüligine köpçülikligiň habar berişleri işçileri we elektron näşrler günorta sebitde emele gelen ýagdaýlary agdamaýar. Hünärmenlere görä termitleriň käbir görnüşleri gurok howa şertlerine giňlen ýaýraýar we guran agaçlardan ümitlenýärler. Barlyklary görä hututan Aral deňdiniň gurulmagy bilen Merkez Aziýa sebitine termitleriň bir näçe görnüşi hasap alınıpdyr. Türkmenistana soňky ýyllarda ýurdun durly sebitlerine ziýan keşleriň şol sany çekirtkelerin we beýleki möhürmejeklerin köpelmegi bilen bagly habarlar hasy ýygyjymaşýar. Bu ýagdaý hutusan o bilatynyň durmuşyny bekleýär. Şeýle-de ekrançylyk ýerleri, daýhanlar ziýan keşlerden ejir çekýär. Galaberse de ziýanly möhürmejeklerin köpelmegi bilen bagly hadiseler howanyň global üýtgemi bilen bagly aradalaryň dowam edýän pursatlaryna şeýle-de Merkez Aziýa sebitiniň şol sany Türkmenistanyň soňky ýyllarda gurokçulukdan suw ýetmezçiligine hat köp ejir çekýän döwürlerine gabat kelýär. Ýöne Adatlyk radiosy gurokçuluk bilen sary garynja çoduşlarynyň arasyndaky göni ara baglanyşygy yerli hünärmenlere tasdikladyp bilmeýär. Sary garynjalar ýoluň gyralarynda agaçdan ýasalan elektrik sütünleriniň hem içini köwýär. Diýip ahyrly ýaşaýjylar aýdýar. Howanyň üýtgemi bilen bagly global aradalaryň arasyna hutusan soňky bir näçe ýylyň dowamyny ýurdun çägini oba hojuluk ekinleriniň çekirtgelerden ziýan çekmegi ýa-da käbir sebeplerde alakalaryň we sıçanlaryň köpelmegi barada ençemegede habar berildi. Oba hojuluk resmileri şeýle habarlaryň fonuny bu gurda görülýän çäreler barada hiç ýyly hasabat bilen çykyş etmeýärler. Beýleki käbir Merkez Aziýa döwletlerine termitleriň ýaýramagyna garşy mundan ozal käbir çynnaky çäreleriň ýerine ýetirilen pursatları boldy. 2013-nji ýylda goňşy Özbegistany giň ýaýran termit çoduşlarynyň arasyna möhürmejekleri garşy görüşmek üçin ýörüýti agentlikler ödüldi. Şonu Özbek häkimetleri termit çoduşlarynyň UNESCO-nyň sanyna girdilen taryhy Xiwa şäheriniň diwarlaryna da ziýan ýetirenini aýtdylar. Şeýle-de termitler şonu goňşy Özbegistany oba hojuluk puduny we aragatnaşyk enjamlaryna da ziýan ýetirdi. Adatlyk radiosynyň habarçylary mundan ozal Ahal welaýatyna käbir sebäplerden bir hatarda Mar welaýatynyň ýol öten etrawyna, hususan etrawyň Momotay geňeşligine termitleriň sary garynjalaryň ýaýramagy barada habar berdiler. Hünärmenler hususan Aral deňdiniň gurumagy bilen çöl tokoýlarynyň çolurup gyrmys agaçlaryň azalanyny, munyň bolsa sebitde termitleriň bir näçe görnüşiniň örgenmegine getirenini aýdýarlar. Momotay geňeşligine 2 ýyl ozal ýatdasak bir maşgalanyň sary garynjalaryň ýaşaýyş jaýyna porlar köwmegi sebäpli aşamlyk edinip oturan ýerlerini porlary çöküpdi. Geňeşligiň beýleki bir ýaşaýjysy ýaşaýyş jaýyna şifrleriň, ýagny ýapyrgyçlaryň sary garynja sebäpli çökönligini habar berdi. 2020-nji ýylyň oktýabryna Lewan welaýatynyň Darganaty, Halkabat we Gazojok sebitleriniň adyndan 4 şäherçesine termitler peýda boldy. Sebit ýaşaýjylar uly ziýan çekdi. Hasan köýlerde halaja etrawyna bir orta mektebiň penjireleri, gapylary sary garynjalar tarapyndan gemrilipdi. Ýigrat şeýle howplaryň garşysyna ýeke ýalňyz galýar. Hökümet ejir çeken adamlara ýardam bermeýär, umuman geleňsiz galýar. Diýip ahyrly ýaşaýjylar aýdýar. Adatlyk radiosy mundan ozal ýurdun durly sebitlerini obalaryň çolurmagy, çe sebitlerde ýylatyň iş ýaşaýyş durmuş şertleriniň yaramazlaşmagy sebäpli o bilatynyň oňorsalar şäher ýerlerine, hatda has aňyrlara, daşary ýurtlara göçmäge hyjylanýanlyklaryny ençemegede habar berdi.
14 aprelde Amerikanyň ýakyn gündogry boýunça ýörüti wekili Steve Witkoff Iran bilen gazanylyjak itilendik diplomatik lalasyň ýurdun uran baýlastyrmagy we ýarak programmalarynyň barlygyna gönükdiriljakdygyny aýtdy. Bu baýlastyrma programmasynyň barlygy bilen baglanyşykly bolar. Soňunda bolsa ýaraglanma boýunça barlygy bilen tamamlanar diýip Witkoff Fox News telekanalyna beren interwýusynda aýtdy. Geçen dinç günlerinde Amanda geçirilen ilkinci ýadra gepleşiklerinden soň Washington we Tehran gepleşikleriň pozitiv we konstruktiv geçendigini aýtdylar. Iranyň Daşary işleri ministrligi 14 aprelde Amerika bilen Iranyň arasyndaky ikinji tapgyr gepleşikleriň 19 aprelde Amanda geçiriljakdygyny aýtdy. Bu beýanat Italiýanyň Daşary işleri ministri Antonio Tajani'niň gepleşikleriň Rim şäherinde geçiriljakdygy baradaky beýanatyny çapraz gelýär. Tajani gyzyklanýan taraplardan gelen haýsy esasynda gepleşikleriň Rimde boljakdygyny aýdypdy. Iran 14 aprelde Daşary işleri ministri Abbas Arakçynyň gepleşikleriň indiki tapgyryndan öň Moskwa sapar etjekdigini hem tasdiklady. Mundan başga da Iran 13 aprelde Halkara Atom Energiýasy Agentliginiň baş direktori Rafael Grossi'niň 16 aprelde Irana tapar etjekdigini tasdiklady. Arakçy bilen Witkoff ilkinji tapgyr gepleşiklerden soň gytgaça duşuşdylar. Bu hem iki ýurdun arasyndaky gatnaşyklaryň öňe ilerlemegine optimizm goşdy. Amerikanyň prezidenti Donald Trump Iranyň hiç wagt ýadra ýaragyny edinmezligini üpçün etmek isleýändigini aýtdy. Iran bolsa öz ýadra programmasynyň paragçylykly maksatlydygyny öňe sürüp, ýurdun ykdysadytyna ziýan ýetirýän sanksiýalaryň ýatyrylymagyna getirjek ylalasyk isleýändigini nyktady. Trump ylalasyk gazanylmasa, Iranyň ýadra dethalaryna garşy harby zarbalaryň boljakdygyny, bulara Israýlyň hem mümkin gatnaşyp biljekdigini aýtdy. Saklamalar Iranyň bir bomba üçin ýeterlik boljak urany bir hepdeden hem az wagtyň içinde baýlastyryp biljekdigini we bir aýyň içinde bir näçe bomba üçin ýeterlik urany baýlastyryp biljekdigini görkezýär.